Türkmenistan öňümüzdäki aýdan başlap pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýzyna getirmek üçin uçur gatnawlaryny artdyrmagy, seýlede ýurda dolananlar üçin hukmany karantin düzgününi ýatyrmagy göz öňünde tutýar. Bu barada azatlygy özel hem ygtybarly maglumatlary beren çeşmesi habar berýär. Türkmen häkimetleriniň mundan 2 ýyl ozal koronavirus aladalarynyň arasynda Türkmen raýatlarynyň has köpdigi bellenilýän ýurtlary şol sanda Türkiýe ugru boýunça ýatyran dowamy uçur gatnawlaryny ýola goýmaýandygy sebäpli müňlerçe Türkmenistany henizem daşary ýurtlarda agyr şertlerde galmaly bolýar. Türkmen häkimetleri 5-nji oktýabrdan başlap daşary ýurtlardan şol sanyny Türkiýeden has köp uçurlary gurulmagy planlaşdyrýarlar. Göz öňünde tutulýan uçur gatnawlarynyň sany entek dol aýdyň däl. Emma daşary ýurtdan gelýän uçurlary diňe bir Lebabyň ýa-da Balkanyň aeroportlary däl. Eýsem beýlek sewitleriň howa menzilleriniň hem kabul edip başlamagy mümkin. Ýöne bu entek doly belli däl. Dip hopsuzlyk aladalary sebäpli şahsiýetini aýan etmezligi soran çeşmämiz 26-njy sentýabrda gurrun berdi. Azatlyk şu aýyň başynda Türkmenistanyň etaty uçur habyna öwrülen Türkmenabadyň halkara aeroportuny daşary ýurtlardan gelýän artdyrylan charter uçurlarynyň aglabasyny kabul etmek tapşyrylandygyny, emma yerli hünärmenleriň kadr ýetmezçiligi sebäpli munyň üstünlikli durmuşa geçirilip bilinjekdigine şüphe bildirýändikleri barada habar beripdi. Galy bertede çeşmämiz 5-nji oktýabrdan başlap daşary ýurtdan gelýänler üçin karantin düzgününiň hem doly ýatyrylýandygyny bellidi. Ýatlatsak häzir Türkiýe, Belarus, Özbekistan we Täjikistan döwletlerinden charter uçurlary bilen gelýän raýatlar karantinde 3 gün galmaly bolýarlar. Şol bir wagtda dowamy uçur gatnawlary ýola goýulan Moskwa, Kazan, Frankfurt we Dubay ugrulary bilen gelýän raýatlaryň öý şertlerinde özlerini üzgünleşdirmek sorulýar. Türkmenistanyň esasy Türkmenabaddaky karantin zorlugyny 2-nji oktýabrda Istanbuldan geljek raýatlar ýerleşdirilip, ondan soňra bu hökmany düzgün ýatyrlar. Emma şonda da daşary ýurtlardan gelýän raýatlar 120 manat töläp Covid testinden geçmeli bolurlar. Bundan başga da daşardan gelen ýolagçylaryň bedenleri mümkin bolan maýmyn mama infeksiyasy sebäpli barlanar. Dip çeşmämiz sözüne goşdy. Pandemiýanyň başyndan bäri öz herketçäklerinde koronawirusyň hasaba alynmandygyny öňe sürýän Türkmen häkimetlerinden, şol sanda Sağlyk Ministrliginden ýokarky ýagdaýlar boýunça aýdyňlaşdyrjy goşmaçy maglumat almak başartmady. Türkmenistanyň ýatyrylan uçur gatnawlaryny ýola goýmaýandygy sebäpli hususan da Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň Tomsun aýagynda köpçüliklen protest çärelerini geçirmeginden soň Türkmen häkimetleri charter uçurlarynyň sanyny artdyrdy. Emma eýem 2 ýyldan hem aşy wagt bäri daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlary isleg bildirýänleriň has köpdigi sebäpli charter uçurlarynyň sanyny ençime aýlap ýazylyp bilmeýändiklerini, seýlede munyň üçin para torulýan ýagdaýlaryň hem seýrek däldigini aýdarlar. Türkmenistanyň Türkiýede galan raýatlaryny ýzyna getirmek tagallalaryny artdyrmagy, şol sanda Ankaranyň, Aşgabatyň ýüzlenmesi esasynda Türkmenistanlylar üçin viza düzgününi ornuşduran döwrüne gabat geldi. Azatlyk mundan soň Türkiýedäki bir kanun türkmen migrantlaryny ele salmak tagallalarynyň ýygzymlaşdyrylandygy we olaryň gysga wagtyň, ýagny bir näçe güniň içinde ýyzyna deportasiýa edilýändigi barada habar beripdi. Ozal türkmen raýatlary Türkiýe 30 möhletlik vizasyz seýahat edip bilen bolsalar, indi azynda resmi ýagdaýda $225 pul çykaryp viza üçin ýüz tutmaly bolarlar. Sol bir wagtda hökümetçi nesirler talap edilen resmi namalaryň tapşyrylmagynyň viza beriljakdigini kepillendirmeýändigini, ýüzlenme wagtynda gijikdirilen ýa-da ret edilen halatynda viza ýa-da hyzmat töleglerini hem ýyzyna gaýtarylmaýandygyny duýdurýarlar. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi Türkmen tarapynyň viza haýysyny Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasynda bolmaklary bilen bagly düzgünleri kämilleşdirmek we ulgamlaryny esasda alyp barmak maksady bilen diýip esaslandyrdy. Ýönetimçiler we aktivistler Türkmenistanyň Türkiýe döwletinden eden haýysyny öz raýatlarynyň halkara hereketini mundan beýlekde çäklendirmek tinansygy bilen baglanşdyrýarlar.